Salam dostlar. Bugün yeni taze video. Şu account temasından taze video. Yani köpçülük soradı menden ine şular ýaly ütköşük, owadan stikerleri ve başga da owadan logolar, ütköşük logolar, PNG suratlar, ähli zat nerden almalydygyny bugünkü videoda aýtyp geçjek ve videoň soňunda ýene bir zat aýtyp geçjek. Videoň soňuna görüň, like и подписаться, комментарий. Başladık. Bular ýaly owadan ütköşük logolar, конечно, telefonuň özünde, ýagny klawiaturada bolmaýar. Muny aýratyn bir programmada skачать etýäs. Häzir öwretjek muny. Play Market'e girýäs. Bir tarapdan başlagy bolsa. Pixkit diýip bilýän bolsaňyz fotoredaktor bar. Pixkit. Ýalňyş ýazypdyryn. Ine Pixkit. Şu mende skачать edilen, siz de skачать edin şunu. Ve içine girdik hazır. Bu programın içindeki logoları köpçülük bilmeýär. Hiç account bilmeýän, tak men Türkmenistanda hiç kimde görmedim şular ýaly logoları ulanyp oturanlary. Gelin şunu alaýaly. Ine berde siz VPN bilen ýakyp girmeli, ýöne Lipoy VPN dogry gelýär muňa. Ine berdek aşagdaky logolary skачать etýäňiz, berde gatken logolar bar. Kuşun kanaty diýe o zat, başga zat gatken. Her hil ýazywlar, ýyldyrym, ähli zat şu ýerden alyp bolýar. Häzir men skачать etmedim. Bu zat siz skачать edin VPN ýakyp. Mende näme üçin VPN işlenok şu wagt. Birinjisi şu Pixkit'ten alyp bilýärsiňiz. Gatken berdäki logolar ütköşük ve hiç kimde ýok entek. Men görmedim hiç kimde. Bu birinjisi. Indi ikincisi. Stickers Network diýip bir priложение bar. Onuň içinde her hil emojiler we gifler, başga da zatlar bar. Stickers Network ine. Stickers Network diýip ýazýaňyz. Ine mende skачать edilen uje bu programma hiç hili pro versiýasy ýa-da başga versiýasy gerekde. Berde her hili logolar bar, gifler bar, emojiler bar, başga da gatken zatlar bar. Ine berde esleseňiz beýle suratlar bar. Aýtyp geçeýin bu suratlar näme üçin gerek diýseňiz, bir manuel surat ýazanyňyzda diňe boş goýman, gapdalyna şular ýaly suraty hem goýsaňyz, ýani şular ýaly PNG suratlar goýsaňyz, owadan gelişi. Ve başga da özüňiz üçin hem skачать edip goýsaňyz hem bolýar. Ine iPhone stikerler ütköşük. Häzir bu zat internet bilen işleýändir, ýöne muňa VPN gerekde. Ine içindeki ütköşükler. Ine köp zat gary berdi. Munam görelim. Ine çykdy. Köp zatlar gary berdi. Bular ýaly tapmak kyn. Mysal üçin aýdaly. Haýsy gerek kızı? Gary ýürek saýlalyň ýa-da gary ýürek saýlalyň bolýar. Şunu basýas üstünden bir gezip, aslında şöyle aşağıda şular ýaly 4 sanly düğme çıkar. Добавить WhatsApp diye, text diye, поделитесь и сохранить. Biz сохранить basýas. Bu surat bize PNG formatda düşýär. Galeriýa düşýär PNG formatda. Häzir onu hem nädip goýmaldygyny öwretjek. Ente hiç kim bilen o Chrome'a girýäs. Chrome'da öňsü berip ýazyň. PNG image diýip ýazýas. 6 harf. Donkal telefonum bagyslar. PNG image. Birelerde çıkarıp koyuyorum saytyň adyny. Ine çykdy. Bu sayt aýtyp geçeýin. Bu saytda liboy bir PNG surat tap bolýar. Ýöne bu sayt aslında angliski sayt. Eger ingliz dilini bilseňiz, sizde hiç hili mesele ýok. Eger ingliz dilini bilmeseňiz, onda sizde mesele kän. Ýagny liboy bir suratyň ýa-da liboy bir oýun, liboy bir sticker bolsun, näme bolsun ýa-da islendik bir logoňyzyň
Adını yukarıda yazıyorsunuz, çıkarıp veriyor. Yine İngiliz dilinde. Yine animals diye berde hayvanların nemesi var. Birinci suratları. Bunu logo etip öz sitatlarınızda dolanıp bilirsiniz. Her xil oyunlar var berde. Oyunların kıdı var, maşinların kıdı var. Hazır bir her xil yaraqların kıdı var. Teknik, fantazi diye. Number sanlarım ben diye. Harplar var. İslendik zadın berde surat tapılıyor. İslendik zadınızın yönü bir cezat siz İngiliz dilini bilmeli. Eğer İngiliz dilini bilmeseniz onda Chrome'un özünde perevotçik var. Bu tutuş şu saytı dilini yükletiyor, yani perevot ediyor. Yine berde logolar var. Hazır men logolara gir kurkazıcak değil. Onsuz ama önkü videoda jalb alıptırım logo üçün. Şoň üçin başga zada girip kurkazıcak. Yine weapons yine berde yaraqlar var ekeni. Gelin bir yarağı skачать edip kurkazayım size. AK-47 reklama çıktı. Reklamana ayırıyız. Yine suratlar çıkıp başladı şeydi. Aşağıdaki blur'u qaraşmalıda azırak skачать etýänçe yine bizde açılan reski nemedeyin skачать edeyin. Yine şu skачать etjek suratyňyzy basýaňyz üstünden. Yine şu L'Oreal okno çıktı. Aşağıda da skачать изображение. Gördüňizmi? Şunun üstüne bir gezek basýaňyz yukarıda skачать edip başladı uje. Skачать edip boldu. Başka da qatikan zatlar. Özüňiz içine girip görün. Pixel Lab'da öredeň goýsa. Давайте кстати gerekli zat da bize hazırlıkçı. Şugullukçı. Udalit ettim. Berdim misal üçün aydalyň bir renk sayladım yine. Koymak üçün öňki alym bunu basýas, importu basýas. Yani birinci suratlar çıkıya berdi. Birincilerin birisini saylayız. Yine şu avtomat sayladık akını. Eğer bu ak şöyle görünüş yapmayan bolsa size, bunu tutuşluğuna boyap bilýäňiz. Color basýas. İsteseňiz tutuşluğuna boyap bilýäňiz. Men boyajak şu an. Yine berden tekst basýas ýene de. Yine dostlar, görüşüňiz ýaly şeyler ägedip öz logolaryňyzy arkaýa ýasap bilýäňiz şu saytdan, ýa-ni Xana programmadan hem arkaýa ýasap bilýäňiz. Videoda kemçilikler bolsa bagyşlaň. Like ve mundan soňky video hakynda komment. Videoň öz hakynda komment. Nerede näme ýalňyşlyklar boldy? Sağ olun. Kanala agza bolmadyklar agza bolun.